Ýene şada bir soragy ki sorag edildi. Ýaňy arada men wesiläň hakynda gürrüň beremde, onda Allah tebarek taala öz aýdan zady diýýär ki 35-nji aýat sure Maidede Allah taala webtagu ileyhil wesile diýipdir. Allah taala meni Allah taala ýakynlamadan üçin diýdi, wesile tutuň diýipdir diýýär. Hom ahun aga wesile näme bolýar diýýär. Bi, bi, bi wesile bolmaýarmy diýýär. Sen wesiläni kabul asyl edeňakmy ýa ýok? Wesile bar, ba, bu wesile bolmaýarmy diýip bir sorag sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, wesile tutunmaklygy hiç bir musulman inkar etmez. Şo Kuranda gelen zat. Sure-i Maide 35-nji aýatynda inälekem webtagu ileyhil wesile diýipdir. Wesile diýenler näme? Ma yutaqarrabu ileyhi taala Bisebebihi, haýsy bir zady ki şoň sebäbi bilen Hudaý Tagalak ýakynlanylýar ahyr. Şoňa meňzeş tärifleri başa edipdirler, şol Hudaý Tagalak şo bilen ýakynlanyp bolýan zada şoňa wesile diýilýär. Ýagny sen wesile diýilýän zatda awwal-ahyr Hudaý Tagalaň özüne sygynýarsyň, özüne ýalbarýarsyň, özi bilen bolýarsyň, ýöne arada Hudaý Tagalaň söýýän zadyny ara salýarsyň. Hamana birinem imanyň, imanyňa ýa Alla men saňa imanym bar, Palan dogamy kabul et diýersiň. Ýa ämalyňa oturyp bir salawat iberýärsiň, nefil namaz okaýarsyň, araza tutýarsyň, Kuran okaýarsyň, sadaka berýärsiň, salawat iberýärsiň. Haýsy bir etýän haýyr işleň bar, şuny oturyp-da iki dyz çöküp-de Allah tebarek tagalaň öwünde, Allah tagalany tärif edip, öwüp, şu suratynda Pygamberimize salawat iberip, Ýa Rabbi Allah, men şu namazy senden şirem okydym. Şu arazy sen Sen razy bolsun diýip tutdum. Ýa Allah, şu sadakany Sen razy bolsun diýip etdim. Şu et ämallaň bar-da, Ýa Allah, şu namazy Sen razy bolsun diýip etdim. Ýa Allah, men palan hajatymy bitir diýip, şu amalyňa wesile etýärsiň. Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah Tagalaň owadan atlary bar. Huwallahullezî lâ ilâhe illâ huwerrahmânurrahîm, el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheýminul azizul jebbarul mutekebbir. 99 däne Hudaý tebarek we taalaň Kuranyň başyna atlary ýazyp goýupdyrlar ahy. Şol atlary aýdyp, Ýa Alla, men Seň owadan atlaryňa tewessül etýän. Şu owadan atlaryňy ara salýan, Ýa Alla, meň hajatymy bitir diýip, şol wesile, şu Esmaýy Husna etýärsiň. Ondan bärde-de musulman dogan, nahaýatan Henefi mezhep boýunça wesile edajak bolsaň, Ýa Alla, pygamberimiziň hormatyna. Ýa Alla, öwlüýalaň hormatyna, şehitleň hormatyna, Ýa Alla gowurýan adamlaň hormatyna meň hajatym Alladan Ýa Alla meň hajatym kabul et diýmeli-da. Meň dogam kabul et diýmeli. Ondan şu dogrudan bolsa wesile diýlende başga birini çagyrmaklyga diýilmeýär. Başga birine ýalbarmaklyga diýilmeýär. Diňe alamy gaýypdan diňe özüne sygynmaly, Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi berme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma, Söýenjiň, daýanjyň bir Alla bolmaly, Ýalbarmaklygyň bir Alla bolmaly, Sygynmaklygyň bir Alla bolmaly, Arada ýaňky aýdylan zatlar ara salyp-da, ýene-de Hudaý Tagalanyň özünden dilemeli. Wesile diýip musulman doganym şuňa diýerler.